Salam gaderly vatandaşlar, salam mehribaan iýleşler. Hemmeňizi hoş gördük. Bugün biz bugünkü edebiyat akşamlaryny biz beýik bir insan barada Nur Muhammed Nazarow ýa-ni il arasynda Nuruşka nakamy bilen Nuruşka lakamy bilen tanalýan bir wagtynda ýiti bir ýyzgalyryň wäşi şahsiýetlerden biri. Ine şol barada biz şunu gurrun ederiz. Häzir size söz vermezden öňürti şonuň bir mm, ýazgylarynyň käbirini şu siz bilen paýlaşaýyn, ondan soň dowam edip bilersiz. Satira değil, dünya veren olmayan. Satiradan azıcık bilen olmayan. Eşek diyen bir şey. Şarpaktan medali alan olmayan. Kani, yoğurduk giyim, yüreği ullokan, gözü küçücek arslan Türkmen. Şu yılla 98'de barsan İngiliz Türkmen. Sen olmayan, sen barsın mı? Eğer kasar yolda bir noktalarda 10. klasa gidiyordu şöyle diyenler. Onlar şuka vurmanlar. Mali saat oylap takıp günlerine bir 4 adam olup biniyor ya samaryoda oylap takıyor. 40 kilometre gidebiliyor. Benimkilerin tek başına yalan oturmanın bilenler. Oturayana bir çarpmanın bilenler. Medine bir aramızda varsın ki ben biliyorum. Yazgan gidip dur bir yanlışın bana 40 soru olsa var bunlar. Belki Allah ornese çarpılan da adam. Yani siz şimdi yani. Ben yine burada bilen ertiğimin uyanım aldıkları ağlamağa gerek çarpacağımdan bilen köpüğünü. Köpüğünü de inanırsın. Ondur mustabil etti. Yani Türklerin acayip bir sözü var. Sen yanmasan, o yanmasa, ben yanmasam, bu karanlık dünyayı kim yakıldır diye. Son için belki yanmakın payımız şundur, tavırını mağlamak olur. Yine bir yapma diyen şirinlerin, ölümü de almayanlar, oğuldan, namarttan, tüdünü takılmayanlar, nikahını her bağlarda bolabileyenler, evet, dönü sorma, yüzümü de bunlardan. Tüdünü takılmayanın başı taşta durun. Ben diyeceğim, dergidarlar silecek işler. Algidarlar silecek işleri var, algıyınızı almazsınız. Yok. Yok, sen kim bağırdı verecek artık. Ben bağırdı diyor diyeyim şu an. Doğru bendiren bak diye. Bütün diyorların var yüreği düştüm. Bilme, yüreği su ettim. Almazsın değil almazsın. Türkmen'in gözü çıkma. Ala bak sen. Orada verirsen. O zaman sen Türkmen adamı biliyorsun ha. Al bu köpyası veriyor dönler diye. Vay sen biliyorsun ne yapmış onu? Algıdar deridarını kurulur diye yani. Bileyim. Sen ne bir buradan var. Yani inşallah bir de buluşmak. Ya, bir şey yani bu zaten olsun. Bir de buluşuyor. Sizin beyik bulmamız, benim beyik diye. Tanışmışım. Benim personel varım. Öğrenim. Doğru yazılar, doğru diyelim ki öğrenmem için bir televizyonda, radyoda öğrenerek öğren ağır oluyor. Benim gözük değil mi? Gözük değil. Aynen. Tam düşünüyorum o vaktiyle. Yani yok. Kara pişiği karanlıkta ben gözler buldum ve yılıp vurup onun elini boş geçip Kur'an'lar payırım. Ölünün sebep. Her yali diğerler kışlarını işleştiriyorlar diye. Bitiremişim. Şuna doğru diyorum. Gitmene kadar mesajı koydum. Ayşe'de. Abi dedi. Ine vatandaşlar, şu gysgaçyk bu videoň dowamyna, 3 minutluk videoň dowamyna bütün türkmeniň öňde soňda durmuşyny iki agzda aýdyp berdi. Ine şu sözleriň manysy aňarsynda ýatan her bir sözüni täzeden gaýtalap diňläp görüň. Men yanmasam, sen yanmasan, o yanmasa, garaňky dünýäni kim ýagtyrlar diye. Men diýmek yanmak üçin gelipdir niýe? Şu şarpyk iýmek üçin gelipdir niýe dünýä diye. Onuň adam men niýe ölem soň aglanam taplar gülenem, on wagt görkezler diye. Şol sözler bir ýüregiňe batýa da inni adam boluň diýen nokta ýa-ni bir adam boljak boluň, düşünjek boluň bolup geçýän zatlary garaňky tamdy diye. Ine gara pişik gözläp diye. Şu ýerine mine Halmurada men edir söz bereýin. Özi gowy diýip düşünürsin. Halmurada başysyny. Sağ ol, oğlum Nur. Nur Muhammed bardı burada dayılarını bağışan damağımda olaydı. Gülnere seyin telen tek yaşamandı. Sol
en ağır, en kıyın döwrün şol Niýazyň şahsiýet kulturynyň döräp başlan gününden bäri şol ýazgylar saýygynyň 300'den owrak agzasyny diýip bilmedik söýdüni halkyň içinden çykan en beýik ogul, ol diňe martaplaryň ogullar, bütün Türkmenistanyň ogly. Aýdy bildi, diýip bildi. Başyny dik tutup dünýeden ötüp gitdi. Onun ol pençek ýaşamaly onu dedek gelir aýdan onu näzip. Nur Muhammed men yakynyň tanışlygym bar diýsem onu ýalňyş bor. Ýöne kızlar da konsertlere kän gelerdi. Şo taýda toýlarda zatlarda oturup toşurdyk. Menen bir küçük duşun ýerim bar. Son Mara toprağına da elmedam şol gelen Nur Muhammed'e salam hoyup giderdim yani. O van eserlerimiz bilen. Şeyle bir mahrem bir güler yüzlü halkyny bir hakyky türkmen ýigidi de şol ýüzüň görende ýa ýigit gören ýaly bir özi ýoksa bir daýy da adam da piyada da der boldy ýöne diýen sözi edil ýöne ýa-ni kılıcın lezbesi ýaly ýetip der ýa-ni diktatorun karşısına on töweregine yine bir topar imanı satan adamları solda vurur. Tahtı hıyırsı daraya. O yönü neresem ömrü gıysa ollu, olum gıysa ollu deyip ol bir men pikir ediyen öz gelen neticem öz azalını ölen adam değil, o hükümet yok etti. Onu şol yankı tiriyek belasını oturttular, sonun tiriyekine de ağabeyini kattılar. Yine şeydi onu yok ettiler. Ölmezim ömyanım, Niýazdan görülmezim şun ölümü deyip o basın naqtıp bana kalkıva girmezin hana çok çıkışlar şu yankı eden çıkışı var. Türkmen anan yankı emnesi kuluğu olmanla milletin ilatın işlerini. Şonu berdiler. Şonun sonra vazgeçmen yok oldu. Havarı geldi. O yok olana onu yok ettiler. O gerek olsa o sarı razıylık verse adaleti de kelçep olsa yurda varamızda ekskümase edip ekspertizeden geçiremez, südmet ekspertizeden on kıyınçılığı yok. Şonuna belli var. Esası zakasygy Niýaz, on aşagyna akılı kim ol? Ol döwür marin akkomy Kurban Mıraç Oraz. Ya şo döwür marin mehkemesiniň başlygymy? Ya Türkmen alankymı? Ýenen birimi? Bular nädip muny ýok etdiler? Aýsy toýda muňa awy gatdylar. Bu zatlar gaty agyr tema kardeşler, yurtdaşlar üçin. Nur Muhammed diýilende ben kän diňleýän onu kyn önemde bir aýy usalda urup onu diňleýän onu beni şuna räse şeýdik gitdi bildim niýe gaýtma hakymyz ýok diýmäde benen baňa güýç kuwat berýän ýigitden biri şu ruhum arasyny hala türkmen ýigit nädip halk üçin göreşmeli bolsak diýär Allah'ın beren talandy diýip aýdy ya tebigatyň ýa tan beren talandy. Şu dil talandyny, söz talandyny öz halkynyň peýdasyna gönükdirip gullanyp benen. Şol üçin ezer çekip dünýeden ötüp gitdi. Onu beýlaýdy o. Bilýän ýok boljagyny ýurtdanam çykyp biljekkä çykarjagam däller. Şol üçin şular ýaly düşdi. Gaty pajygaly. Ýöne ýeme Nur Muhammed men edebiyattan daşda duran adam däller. Ýöne bizim zamanamyzyň en görnükli 5 sany wekili bar bolsa men öz döwürdeşleriň biri şol mençi. Ol ölenat men kabynda ýaşap beren adam ýazgylaryny öwran dinleýän diýip aýtdym. Ýöne bu taýda da şol hökümetiň oýnaýan oýuny bar. Anna şo Nur Muhammed'in çıkışlarını eline platny content edip koyupdurlar, tölegli diýip. Ya da şuna girecek bolsaňyz deme kompýuterinizi ya e-mail adresyňyzy ýazyň görkezin diýen. Mesele onu iýdarlamak üçin edýän oýuny bolmaly. Olmur çarynda. Barmy birden demäňiz ýetdi boldy. Men esdelýänmi? Awa, sizin dowam etdiňiz gowy. Ene şol şu taýda ene edecek bolýan zatym şu taýyny gysyp goýupdyrlar da adamlar şonu girmesin, görmesin, dinlemesin diýen ýa terpi. Täp ol
hem sözüne şorta sözüne de vatana halka yüzlerine var, çağırış var. Öz hak hukukunda iyi bolun, beýdip ýatmaň, mesela ölü ýalyk bolup diýen ene wahey. Ene şoň ýaly, ene mar toprağyny ene şolar ýaly ýigitler şol döwür bardy, ýekedäl, başga da bardy, ene aýdymçylygyň içinde de bardy. Ne wagt gelir, olana madım çykarak halkymyz. Ýaşy adamlar ýaşylykdy nesillen aňyny ýaşamaly düşünýän o. Ene şol ägirtlen diýen Nur Muhammed ene kardeşlerim o sizem ene edebiýata uly hormat goýan adamlar, şahsiýetler ene şol bize Nuryn miras goýan edebiýatynyň, sunuwatynyň, sözlerinden uğralyp ene öz işiňizde, görüşiňizde täze Türkmenistanyny ullanarsyňyz diýen ullukan umyt bar. Namma. Hocam ben ştaýda duran ýene soňra soraglymyz bolsa jogap beren, kim näme aýtjak bolsa Nur Muhammed barada. Sağ olun, Halmurada, sağ olun. Gatı dogry zatlar bellep geçdiňiz. Intek biziň bilmeýän zatlarymyzdan gaty kändir. Bu hökümetiň etdirikleri, edip goýan işleri biziň bilmeýän zatlarymyzdan gaty kändir. Ýöne şu soňky ýanky videosyny 2001-nji ýylda ýazgy edipdir de. Şo ýerde bir hili ýatlat da ene men ölüp barýan diýen ýaly edipdir de. Öljegini bilýän bolmaly. Dogry aýtdyňyz Halmurada. Siz ben ölüm soň nime dersiňiz gon giç bolar diýdi. Şu atdan nimedin diýe. Awa gözüňiz açyň diýe. Bolup geçýän zatlara o gaty köp bilýän ekeni. Köp zatlary başyndan geçirip köp zatlar bilýän ekeni. Ýöne ekrana çykyp aýdy bilmänsiň näme bilen gutarjagyny bilýär. Ýamşa döwürler iýdarlanyp başlady da nemeler. Ol 90-njy ýyllar töwerekler şo Nuruşka bar wagtlar iýdarlanýady. Özüm aýdyp berýärdi. Ol sahnaň arkasynda da öňünde de. Hani meni ýene mehame çağırdy diýip. Awa mehame çağırdy diýe sorýan ekenne. Näme beýdiň diýip. Olin ikinji ýanky onun alternativ sözlerim taýin eken. Şo diýen sözlerini hakykatda aýdan dady ýene bir illeşlemeden de gaýdyp berer doly. Ýöne şoň bir aýdan sözü bar ýadymda häzir. Üç ayakly tağın üstüne de peladan niýede. Özünün heykelini keldi ya diktirýär şol yemeğin üstüne üç ayaklı ýanky näme ady üç ayak näme binasy diýärmi bir hil ada bar o üç ayak nämesi. Ol tağan niýle adyny bir taraplyk binasy ine taň ha. Ine şol üç ayakly nime türkmenni owalardaklar bilýändir owada ýaşaýan üç tağanyň üç tane aýagy bar. Ol tağanam tamdyryň içine goýulýar. Aşagynyň ot ýakyp ilkä tamdyra nan pişirýän, çörek pişirýän. Onu aýran soňam közi bidere gitmesini tağan goýýan. Tağanyň üç tane aýagy bar. Şol üç aýagynyň ýokarsyna da bulpy bar, ýanky tutawajy bar, demirden olum. Edil çaýnyň sapýal tutawajy bar, onam şey dip gallyryp düşürüp oturtup bolýar da tamdyryň içine. Şonuň üstüne de neme goýýarlar? Gadan goýýarlar. Şo tağanyň üstüne. Tağan diýeniň bir demirden edilen list bol. Üç tane aýagy bar. Şonuň üstüne gadan goýulýar da şoň içine o ýanky goýunyň eti bolýarmy, gapyrgasymy, süňkümi, kädimi, pomidor, kartoşka soňa neme dat atýarlar. Ine şol bile gaýnaýar. Ýanky otda bişýär ol. Ine şol bişirilýän gadany saklayan dadyň ady tağan. Ine şol gurulan binany şo tağana meňdetýär. Şo tağana meňdedip üç ayaklı tağan üstünde de peladan niye? Bunu mehame çağırıyor. Ne için beýdiň diýär. Men eýdimedim. Men eýdimedim diýär. Neme diýdim diýär. Näme diýär şo ýerde üç Neme tağanyň üstünde ağam. Ağam diýip aýtdy. üç ayaklı Peladan diýip tağan ağam. o üstüne de peladan niye de peladan sözüne soň pek adam diýdim diýär. Pek adam. Pek adam diýdim. Peladan ağam bar diýip. Yok, peladan üstünde de peladan niye ekranına nimedir? Yankıyalı tiyatrlarda, ova tiyatrlarda çıkanına üstünde de peladan neydi şol diyenine. Yani komite çağıranına ben peladan nimedim, ben pek adam değilim diye. Yine şey diyorum yeni koyuveriyorlar bunu. Şoň ýaly edip kän siltap nimedip çağırıp nimedipdirler de.
Şu yerde eğer şu döreciliği vardı yine de bir vatandaşımız hani şu yerde cennet iyileşmede söz vereli Nur Muhammed Nazarov vardı nimesi biyografiyası vardı biraz aydıp berdi bilen olsa. Baş üstüne bu edebiyat akşamına meşhur özünün şorta sözleri bilen halkın sevgisini kazanan satirimiz il içinde Nur İşkağıt bilen tamerleyen Nur Muhammed Nazarov 1951 yılda Mari vilayetinin Türkmenqala şäherçesinde neden doğulýar. Ol 15-16 yaşında kiçirak oturuşluklarda, toylarda tamada olup, il arasında tanalp başlayar. 1980 yılların ikinci yarımından olsa, ol Nuri Işkağıt bilen tutuş Türkmenistan'da meşhurluk kazanýar. Nur Muhammed'in dörediciliğinin ulu meşhurluğa eýe bolan döwre Gorbaçowyň üýtgedip gurmak zamanına Türkmenistan garaşdyrlygynyň ilkinji ýyllaryna gabat gelýär. Nur Muhammed Nazarowyň özüniň aýtmagyna görä, ol 1987-1994 ýyllar aralygynda teýenele durmuşdaky problemalary öz içine alýan müňden gowrak satiran döretdir. Nur Işkağıt'ın dost ýarlarynyň aýtmagyna görä, ol 1990 ýyllaryň ikinji ýarymynda ýurdun güýç ulanjy edaralaryň tarapyndan izarlanyp başlaýar. Häkimetler oňa ezet baryn berýärler. Emma ol şonda da häkimetleriň göwnünden turmaýan şorta sözlerini aýtmakdan çekinmeýär. Onu resmi taýdan adagan eden bolsalar, ol tä ömrüniň ahirine çenle 2001 ýylda aradan çykýança halka gülki paýlady. Halkyň synan göwnüne özüniň şorta sözleri bilen teselli berdi. Şonuň üçin halk onu häzirem ýaxşylykda ýatlaýar. Nur Işkağıt'ın 200 şorta sözleri var bu ýerde. Şu ýerde iki hakyky erkek diyen birinci satirası. Bizim yurdumuzda iki san hakyky erkek var. Olaryň biri ýürege düwenine diýär. Onun aýdan sözleri ýere gaçman bitirilýär. Onun kimdigini adyna aýtmasam-da bilýänsiňiz. İkinji hakyky erkek näme etselerim diýjegin diýär, o da men diýär. Soň ikinji satirası var, ütükdenem gorkýas diýär ady. Adamlar bize gaty gen galýas. Telewizory, radiony açsagam, gazet, jurnallar okasagam, üç sözüň ikisi serdarymyz sag bolsun. Ol bizi bagtly durmuşa ýetirdi diýerler. Bize bilmedik. Indi ütügimizi sokmaga da hem gorkýas. Şoňa hem dil betip serdarymyzyň jany sag bolsun diýäjek ýaly bolup dur. Soň üçüncü ýene bir satiri berilipdir. Ýanymyz baydan renkinde bolýan däldir diýe. Men toy märekan adamsy. Onsoň eşidäsinem eşidýän, eşitmäsinem. Öňrek bir ýerde adamlar şeýle diýip gürrüň etdiler. Öň baydamyzyň renki gyzyldy. Ol wagt et ýädik. Indi baydamyzyň renki ýaşyl. Indi ot ýýäs. Bu dogry. Şu gidişine yurdumuza gıtçılık devam ediverse, bakım bir wagt etemeyipdik diýip, onu biz de yeten önüm hükmünde müzeyde koymalı olars. Yöne adamlar ağlamadık oğlana emme yok deyipdirler. Bizim ağlamalı, yaşamanın uğrunu bilmeli. Eğer biz öz halkımızı talap etmesek, hakkımızı talap etmesek, hiç kim bize al et deyip oyun ya sığır vermez. Hudaya şükür bize dil berilipdir. Ağzım, işlemay elim, ayağım şey deyip ankarıp görsek, elimizden hazırlıkça yiyen etimize amalarlar. Onson biz öz etçeğimizi bilmen, yiyenimiz baydamızın renkini
renkinde diýmeli däl. Eger baýdamyzyň renki hakynda aýtmaly bolsa, gözümüze yasama berilen kızıl baydak bilen işimiz yok. Häzirki baýdamyzyň renki ýaşyl. Ýaşyl bakylygyň simwolu. Bu türkmeniň baky ýaşajagyny aňladýar. Ýöne biz öz halkymyza göre ýaşarys. Hudaýam bize aklymyzdan artyk rızk bermez. Vesselam, iş tamam. Şöyle satiralar berilipdir. Berekella cennet kardeşim. Şu zatları tapıp şöyle yürekten çıkan lavuz bilen okap berdiniz. Sağ olun, Tanrı yalkasın. Doğru. Ne şeyle. Bu sözlerini Ha? almada ha? Ha? Ne şu döwür ne şu zatları toyda märekede utanman çekinme ne polisinin ne mehemesinin ne prokurorun ne suudunun ne o başlıklarda ne hakimler korkman yani dağın böyle olup duran adam yoksa hiç adam değil. O tavırın kaptanın alıp duran adamım yok. Oradan ıkbalını halka bağışlayan adam. Nire alıp çıktı da ben halkıma ikilik edecek gelip ortaya çıkan yığıtsın. Ne usulur yani. Ne yankı Son niyazı başta yıllarda alıp para siyaseti var. Mekke'ye gidip geldi. Daha sonra tayda etmen neydi? Ne deydi? Yurtta 200 tane baydara çıktı. Şu baylam üstü bilenim deydi. Yurdu dolandırıcak deydi. 1992 yılın aprel ayının ahırlarına. Hem şu hükümet yolbaşçılarını akıdıp şu tayda özüne veparlık barada andıştırıp gelirden sonra şuna itti. İşte şu taydan başlarını bizim halkımızın betbazçıları. Hemmece şu çorba çıkaracağı ya düşün yani hemmesi ılgak gitti şu tarafa. Menem şu 200 bayın katarına gireyim. Halkın Allah'tasın sadık, halkın Allah'tasın eden adam bulmadı. Yine betbazçılığın ilkinci adımları nereden başladı? Ondan gelip on eyyamine başladı şu nesip etse, Allah yol verse, ne emese, mescitleri kurma, ursot verdi. Yani şu nire barıp yeteceğini düşünüyen Nur Muhammed satiratını çıkış ediyen yeri vardır. Tapar görseniz, tapsanız görürsünüz. Şu taydı. İnneha sünnet özümüzün kıyım. İnne biz sünnet ediyoruz. İnne biz Moskva karıncaklar yaşamda sünnetimiz de var diye bu şataydı. İnne biz de giymeye eşik olmasa da imet olmasa da cüllüğümüz de var diye nihayet diye de şu tayda halkın önüne şunu düşünür. Niyazın edip oturan işinin hevesini, şu cenayetlerini, dini şu peydası için olan yani. Enen uğraşkandı ikkide beyikliyorsun, her bir aydın yemesini, sözünü, her bir çıkışını gidip yatan filosofik manalar var. Bana dine beklep der mi? Yani sonra dil enstitüsüne öğretmeli gelecek nesilleri. Şunça zadı utkoşturup bir kıyıskasıp 3 minut ya 5 minutluk monologda halkın ağına sindirip biliptir. Yani halkımıza bedevağı tanı şu aydınlardan netice çıkardı mı? Yok. Hani şu Türkmen alada yemeğin içine serilemeler kulubu. Ola can edip aydı o dağılın içine ulu vazırdı. Olara gülkü gerek. Bu olsa gülkün arasından ağlabaydı bu tür. Şu neçelim halkımız şu dağıtları düşünüp baranak ya göz açılıp başladı yani hemmecigininkide. Yanık geçti öyle şu dağıtlar için. O kalbradan yankı diydiniz yani sünnet barada gidip gelip neme Mekke'ye gidip gelip sünnet ettirdi 50 yaşında mı emem. Şu yere men şeyler düşünýän ne idil şu ýazgysy men görmedim. Ýadyma düşenok görenim sebäbi edir şu taýyny aýdanladyny birinji gede geçdýän sizden. Ýöne men şeyler düşündüm. Ne yankı oğlançyk emmeden orsetden emmeden kesilli erkek bolly sünnet edilli erkek bolly erkekliň görkezä diýen ýaly many beripdir de. Hava var yok yazgısı var. Yazgısı var. Şu sünnet barı daydan. Onun ikelini bıkkınırıp sor. O dağıkı var. O serrayeliyle yemeden mi? Terden naydıp beriyade o obradını. Ay nur neresi. On aytmadıkları yok. Yani her aydanın netice çıkaran halkımız olmadı inan falan.
Yeme de gülün biten yerine kadar yok diýileni boldy. Yani nurun neresi? Şuraya. Beyk şahsiyetler mi? Şu an Yani o yaşap gördü. ya yani var onu sonunda sumal 72 yaşında vardı da yaşan varsa. Sonun kenarda. Hmm. 50. yılda olan varsa. 72 yaşında. Yaşap gördük o vardı şu an. Tüz gerek O- var. Tüz gerek var. Ha, bu- Ayıp bitipdir. Yankı videosuna da deydi. Sizin bu vaat deydi radyodan, televizyondan hiç sat al bilmersiniz deydi. Şu vaat. 2001. yıl. o- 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 O 97 gün değil la kaydında. Diye. Hava. Ya Kelle. gördü de bolup duran zatlar. Bas çıkar, bolcuk geleceği 2 adım önden görüp bile beyik şahsiyet diyen sonra ne var? Ol boyu bilen beyik değil ya iğni bilen. Öňde görüjülügi bilen beyik. Akıl satdy sulatdyr näme boljagyny ýene 20-30 ýylda. Ene görme motor etten adynly halkymyzyň otan tapsa soňa kaýyl bol. Ana. Ýaşylýan hany Ana. näme bar? Ne şeýle? Ya baydamı kızıl batı eti yedik. İnne baydamı Tawa. yaşıl olu otu yes ya. Aha. Hakik şu unur geldi ne şu at. Edil şu at. Eti yan adır şu at. Kocalıklığın içinde. Neme diýere bir toýda çykyş edipdir o kasetas çykdy. Baýdagymyz kızıldy eti ýedik indi ýaşyl näme oty ýes agacın kölegesinde çiýşen böwen diýip bir şonýal bolyp ýatyrsdyk. Bir kasetasam her ýylda bir gezek çykýardy o kasetasy. Men başyndan aýagyna dinleýedim onu. Berem garaşýardym şu Nuruşkan kasetas çykjak. Ağacın nimetini, kölügesini yatan böwen niyemi bir zatlara diyedi şu. Çiýşen böwen ýaly ýatyrs diýip. Yo soňuna ma gowy getirýärdi onu ýani cennet aýtberdi. Ne muzeýde goýarsa olaram aýdýardy. Ýadynda ýok. Ölende ýaman gynandy. Ýöne halk bilýär şonu. Şonu şeýer gepini aýdýar seresene diýe ýaman gowy adamy güldürüp duzlap dur. Duruşuna akıl şuladım diýip ýaman gowy görýärdiler. Daş ozlaram neme diýip heyecan bilen bekliyordu onun nemesini. Yılda bir gece kasetası çıkıp hem manisine de gowy düşünýärdiler. Her gepi bir adamın bütün neme ömrüne degýemin her bir sözü anlamlydy. Onun neme diýer? Taşary ýurtda 4 sana kol bir samolyot bulup bilýärler. Bizinkiler oturmanyň oranak diýer. Doğrum na ine okumak bilen bilmek bilen bizinkiler neme hiç sat cahil kaldı da o zatlar ömrün görücü hemmesini satirik bilen beyan etti de özümüze gelin deydiler deydi de. Atı doğru. Sağ ol. Cemal. Inni şu yerde sözü biz melik iyileşmede versek senin bilýän adyny aýdyp berseň Nur Muhammed Nazarov barada. Eger günler Sağ olun söz bereniňiz üçin. Vatandaşlar salamu alaykum hemmeňize. Sesim gelýärmi? gelýär aýdyp ber. Indi ýanky aýdylşýarlar Nur Muhammed Nazarov hakkında bütün Türkmen halkı diňe bir gülkünç, bir satirik adam diýip düşündiler. Bu neçen bilmediler diňe bir gülkünç adam diýip bilýärler, güldürýär halky diýip. Emma oň aýdal nemesiniň içinde ullakan bir many bar. Gönüle aýtmaga da bir sağdan soldan gelip diýen adam men şoň bir goşgusyny ýatlapdym. Şo goşguny okaýan şoň içinde ýem giden ullakan bir many bar. Bu satirik ýa-da bu cennet illeşinden aýtyp geçen nemesinden bir zat ýadyma düşdi şu an diňläp oturýan. Al baýdamyz ýaşyldy ýa gyzyldy diýdi. Şoň bir oglu vardy. Meylis Nazarov diýerdi ona. Şoň bilen bir nemede bir konsertde çykyşynda nemetdim dinledim. Kaka diýär men öýde ýok bolsam diýär ejem
ecemle nämet diýeniz diýe bolyn. Ha, oturyap somsa öyle börek ýýär diýe. Diňe somsa öyle börek ýýär. Ýöne ýüregi düşýär eşol diýe. Arada kakmaşsa diýseňiz bolmaýarmy diýe. O zaman samdyk bilen ýene Osmanakdan kakmaç bolýarmy diýe. Ondan şol garaşsyzlyk näme zat diýe, oňa da bir diýen emes bardy, degişmek bardy. Inne diýer biz garaşsyz bolduk diýende diýe, orus agalarym bilen diýende bize diýene ne diýer diýeni ismimizden ulýar bize diýe. Ey Türkmen, senende garaşsyz bolan bolsaň, hemme zadyň özüňden bolarany, soňdan başlap ta somallarda çenli diýe. Hmm. Eýem şotaýdy da näme diýär, onu diňe gülýärler de adamdan insandan özümde de min nowatlar kiçiler bir bolýan. Hmm. Şol ýaly bu satyrik güldürýän adam näme diýär. Indi men şotaýda şunu bir goşgusyny ýatladım. Eger ruhsat bolsa okap bereýin. Mhm. Başladyny. Sesimi diňläp, tanabilermiň perzendiň. Toýa çağırsaň, gapyňda saýran ogluň men. Aýdym edip her setiriň, her bendiň, 40 çilleden gorap, aýan ogluň men. Geldi geçerleriň salgymyna aldanyp, gıýbat keşleň pençesinde dağlanyp, kän geldim beýlede, yüzüm dağlanyp, yüzüme etlep, yalan yalan ogluň men. Eziz Türkmen, sen hosnuňa aýy güne owşadyp, jemalyňa bakyp, talantym bagş edip, gözden daman ýaşlarymdan nagş edip, keşte çekip, gaýma gaýan ogluň men. Satira diýip dünýä gelen ogul men. Satiradan birazajyk bilen ogul men. Eşek diýenim üçin şarpykdan medaly iýen ogul men. Sany az, ýurdy giň, ýüregi ullakan ýürekli, 1998-de Gündogar hasabyndan barsa meňzeş, bars ýürekli türkmen sen. Hiç zatdan gorkmaýan, hiç zatdan gypynç etmeýän, garaşsyzlygyň, bitaraplygyň, ajy hakykatyň, adalat we demokratiýaň güllemek üçin, türkmen üçin, ýanmak üçin gara başyny etegine salan ogluň men. Seniň nur işgaň men. Dinleýäniňiz üçin sag bolun. Bäh. Almara daha sözüm yok mene. Bäh. Şonu inni oturup inni düşünýärsiň, okaýarsyň näme diýär. Şoň içinde bir giden ullakan many var. Hakykatdan ham bir duygulanyrjy bir ýüregiňe batýan sözler. Hmm. Sag bolmalyk benim şunu okanyň üçin o halkymyzdan dinlesin, bilsin, eşitsin. Nähil äwet beýik ogluny ýitirildi. Türkmeni dürtmesen duymaz diýä bol. Türkmeni dürtüp ennam zany eleme deşik etdik. 35-36 ýylyň dowamında ýöne. Häli häzirim şol salgymy ylgap ber peşmek ýaly, ogoldan bogoldan. Hmm. Bizim Türkmen halkymyzyň ykbaly şolar ýaly. Yani. Aw, şowa şuýun okanyň üçin. Nälik ildeşimiziň sesem şoňa bir hil meňzeş edil öz okanýan boldy men üçin. Nuruşka men diýerim sesi. Hemmäňizde de labız var, sag bol, berekella kardeşim, men şoň üçin aýdýan. Mene paýa diýdi, no goşokosaňyzdan prozadan, şu gepleşip geçirseňizem bulaga hoş ýakýar, sebäp aýdylýan sözler yürekden çykanyna ol şeýle bolup kabul edilýär, dinleýiji tarapyndan hem, görüji tarapyndan hem. Bärde bir emeli zat ýokdur, bizden hökümetiň öňünde ol el sansaýnap berillerden däl, şoň üçin öz halkymyzyň ine beýik ogly-gyzlaryna hormatyny gatyly. Şonuň şu kuruň ýaşlaryna ýetirmek parzymyz var. Şonuň şol işe mene hemmäňiz ýerli ýerden
bildiğinizden başardığınızda ne de otuyorsunuz. Hmm. Be. Ola çarayım. Ha. Hakiki Türkmen nemedin, Türkmen yigidine. Nemet, ene düşün Türkmeni beýgelçek bolup gaýrat eden adam. Barsa meňdeş, bar ýürekli Türkmen senniye. Hmm. Eýem şutaýda oýandyrmak üçin şutaýda diýipdir adam. Hmm. Be. Be. Mene pikirlenirdi bu sözleri. Ben şu yalanları orta çıkarmak için kellesini eteğine salan oğlum men niye? Gidip Bir yatan filosofi, öyle çağrına bunu dinleden gidip yatan filosofi. Yani şunu dinleyen halkımız yok. Halkı şu güne sarılır, bu iyerliğin, içerliğin tapsa erteki günü kaygı. Şonun için şu alada bilen yatıp, şu alada bilen duruyor. Yoksa öğünü, akşam geçtik, çay başını, nahar başını, maşalasını yığınap, dosyarlarını yığınap, yani şu Nur Muhammed'in koşularını okasa da bir topar adam yüreğine teselli olacak. Hareket etme, huzur gayret tapmağı. Ene batarya zaryat kalmadı. Şunu adam yanıp geçen ömrü. Ne? Görüp atıyoruz böyle evlatları. Olduğuna Nuruşka'da da hani başka da yine de bir mar toprağının mert oğlu kasabeti yani aydın şiirimiz vardı. Onu mu yok ettiler? Vallahi hazırlık. ya Ha? o öyle yok ettiler ha. Niye alfa aydım aytmalık için son önüne başa eğmellik için. Oğlum mert yaşak giden iyi. Öyle riyallel on. O sağdın Yok. on. Yok. Hem yaştı. Ona yürüyüt ettiler. Ha o. Hemmesine öğretettir. Halkın önüne çıkan ya halkın sıyılığına münasip olan adamlar kökü damarlarını kırıp yok ettiler diye. Yani ben bilemem şu kunyan Malik kardeşimiz ayıttı dayımı vardı. Nur Muhammed neresen oğlu vardı. Ol bilemem şu kun var mı yok. Bağımlılığını da estradada yok. Nur Muhammed'in onu estrada çıkarmayalarım koymayalarım. Ama bir topar güvenizden çöptüğü bileri hani ekranın çıkaran aklı. Yani dırnağına değmeyen adamlar Nur Muhammed'in. Ana Türkmenistan Vatan Satan programmasından başlap ta en sonki blogerine çevirdi. Teredine oğlum bolup bersin. Yani şu zatları önünden görüp aydan yigit Nur Muhammed. Ya. Şu yerde yine söz alıp bilen ola çarayım. Ya. Nurişka ölenden sonra adamlar neme onun adından şorta sözler düzüptürler de. Şon biri 50 min manat iyi verin deyip şonu okap vereyim diyecektim de. Hı hı. Okan olsun. Nurişka o dünyadan özelen ayalına hat yazıptır. Keyvanı gayrat et bana 50 min manat pul iyi ver. Bolmasa halım harap. Ayalı ona şeyle mazmunlu cevap hatını yazıptır. Nuri, bu dünyada şunça kazandın. Yönü olar tiva ağzını urup, sonku 5 yılda öye bir köpük getirmedin. Qaytam aram bizden pul aldın. Indi bir ilin ölüsü yağlı, demsiz düğütsüz yatıp, bizi öz günümüze koy ahiri. Nuri işka ayağın joğanı okap, ona yalvarıp, kıyısqa yöne mazmunlu hat yazıptır. Keyvanı, senin aydanlarың doğru. Men indi size azar bolup pul dilep hat yazman. Yöne şu gezek 50 min manadı hükman iyi verin. Berk Sapar Murat geldi. Berde de ruhname almalı dediler. Onu almasan näme bolýanyny özüňiz bilýänsiniz. Şöyle dip onun adından hem sorta sözler düzüpdirler. Be. Boldu. Be. Doğru. Şu yerde Malikam oğlum var. Häzir Malikam oğlum belki aytjak zatları vardır. Şu Nur Muhammed Nazarov barada. Malikam oğlum gürläp bilýän bolsaňyz. Ben bir zatlar aýdaýsaňyz. Benim aydanlarınızı dinleyip oturuyorum. Gatı satiran ösülen, gatı yitada mekenine. Arman geç sürüptür, geç düşünüptür. Şu zatlan çekip çıdalmacağını, halkın görmeliğini, düşünmeliğini, göz yetirmeliğini aydık geçen adam. Vaktinde. Yani kadra gımmatı olmadık da.
Indi men öz durmuşumdan bir kiçik bir dat görüň bereň. Men ýurjym öýlenenden uruşka pahyr çağırtdyk. Gaýnym ýörüýte şonu çağırjak diýip çağırdy. Ondan indi oturup öňünden şu hyzmat edilýär, çaý çöregi ýerler. Menem ýaşynýan gaýnagam, ma gaýnatam, ma ýaşynýan ýaşmakdydygymam gördü. Ondan men diýdim goşgo kojakdyr işi. Öldüden goşgoýma diýdim. He, ýaşmaňa şagynlanma diýdi de degişdi. Ondan indi toy tereska çykdy, toy gidip dur. Söz berdiler bana. Ýaşynýan ýöne mikrofonam alyp goşgo kamal boldum da. Goşgo kap boldum boldum. Anta ýaşynýan gelinler görüşler ýaly tyýlaşykly bolun. Ýaşmaňa şagyndan şey edip aýdyp beriň aýtjaklardyňyz diýipdi. Ya. Hmm. Be. Sağ ol Şotayda birinji Malik. gezek görüşüm, son görüşüm. Opa. Sağ ol paylaşanyň üçin. Öne her bir adamyň hakykatyna nur neresi bir öz boluşly adam bolup galyda. Nire toýa barsa da haýsy owa, haýsy etrap, haýsy welayat. O Türkmen aladan soňra en gowy görýän şäher gyzlary onu öýle aýdar. Ya barany dogony garşylan ýaly biziň halkymyz şeýle gowy görýärdi gyzlar batdylar ýa-ni Nur Muhammedi. Nirde oturup nirde turuzjoğundan bilen aýdar. Meni diýe diýe toýda teleskadan ýykan ýöne gyzlar badyň dik durmasy ýykýa diýerdi-de. Şunu ýaly bar däp bar bizde gyzlar batda onu maýdy. Bir men öýmemi ýykman gelse onsa şunu alyp marada her adam öz öýüne çagyrýar-da. Ten mihmanyň menem öýüme çagyrýan, de gelsin, oňa da gelsin, goňşy bolan dogtýar bir gizede mara barandyr, onma şöýle da maýlap çykdylar meni. Emma gyzlar batdy başgaça. Şuma biri gelsin benim. Nur neresi gyzlar batdy gelende, meni ýalyňar onsan o dostum öýüne özüm äkidiýän maşinli şoför tutunýar. Ondan şu tak baryan o magazyny, bir restorany, ýene bir dukany, ýene bir ýeme kafe, ondan şu dik duran ýerinde aýak üstünden 50 gram şyp başy erkidilýärdi. Ene şu men gyzlar badyň dik durmady ýykdy diýýär. Oturup nahar ýeme, aýak üstünden 50 gram şyp indiki ýere barma. O taýdan dik duran ýerinden 50 gram şyp üçünji ýere gitmeli. Bir günde 20-30 ýere aýlanjak boldan her ýerden bir şolary ýazak isleňär, şu ýykýar da adamy. Son çünkü yıllardan dik durmadı beni yıktı deyip aydan uğraşkan. Aynen öyle. Yatları zatkan ay şeyler. Halkın adamı ilin oğlu. Baran yerin gül yadı. Garibin deninden ya ağla oturanın duşundan geçen adam da ben o gül ya. Ne şeyler. Meme. Öyle çarına şu Nurişkan insan barmışın. Edil öz ýaly neme diýýäni ol kämmir köpçülüge çykan akmyka diýen. Şonu ýaly diýip eşitdim. Şu melekem oğlum bilýändir onu. Ha, bilmedim. Şu insany diňläp gördük diýen ýaly etdi de. Tohum tiýji bardyr oň ýöne edil Nuruşka diýaly bolup biljekmi, bolup bilmejekmi? Şol ýa zihini baram orta çykarjaklarym bolan ekranyny çyka o döwürden soň has neme üýtgedi de Niyazowdan soň has beter üýtgedi döwür ony tehel neme diýmesen içeri çykaran oklaram. O inisinem gördük bir toyda ýöne edil olam tele yüzüne seyretmesen gepleri tonada de satiraları edil Nurişkay duran ýadak ýöne Nurişkadan azajyk daýawrak ýeri tegerekrak sehelçe etliganly Nurişka ýa-da horajyk berdi. Ýöne hawa çykýan ýer olaýmasa sebäbi hani agasyny näetdiler. Şol sebäpli çykmaýan bolmamy mümkin ýa-da ýalakalyk etmän üçin olara ýol berilýän nädir? Hawa bar inisi bar adı orad bolmaly.
Ha, Şimdi Täze Türkmenistan'da çıkış eder o bol demet yani. Täze Türkmenistan kurulandan soň neme açaçanlyk, erkinlik. netip bolsa. Ben hem söz alıp bilemem Moğolya Çaryn'la. Ava. Haydi verin. Salam yurttaşlar. Tamam. Şundiň Nur Muhammed nämiz bolup ötken eken, şairdiň bir nä bolgan eken da o kızykçy. Men eşitip otursam da sizene gürünleriňize hemmeçkin eşitip oturpman. Lekin meňçe türkmençe düşünmeýänden soň onu nälerini görmedim. Bir iki näsini görgenmen şalgam barada. Şalgamny ya koparsak ne dedi bir bakçada şalgam ekilgen şunu baba koparmaka geledi ondan näsini çakırady dep aýtady-ku. An şunu eşitgenmen. Osun men aýtama indi bizede şundyçy näle bir alım diýne bolup ötken ekenler lekin yüzege çıkarıp nätip bilmegenler. Şuna yetişmegenler da yüzege çıkarıp şu içinde zatlarını içi yanıp gitken adam eken da o Nur Muhammed. Men düşüncem boyunca. Osunam indi şunu aýtjakman şu barada Taza Türkmenistan kurulgandan soň da halasa Niyazıp isimli mektep bamı, başka zat bamı şulana hemmeçkini Nur Muhammed ismine koymalı. Değiştirmeli şunu indi. Osunam tiyatro açmalı. Nur Muhammed isimli. Mektep açmalı. Nur Muhammed isimli. Özem Aşkabat'tan. Ani şunu düşünüp oturupman da. Anna Sultan Kekilvan'ı nesine ismine hekel diklesek bunu ismine Nur Muhammed'in ismine tiyatro açıp mektep açmalı. Ben şunu düşünüp oturupman. Doğru. Gollayan, şu tiyatr söýdüňiz gollayan. 100%. Ne için? O kızıkçı boğan, güldürgen adamlarını. Güldürmekem adamını bir sadakası boladı. Adamını ömrüne ömür koşuladı bir gülgen üçün. Ani şu üçün tiyatro açsa yaxşı boladı. Kızıkçı boğan ahir o. Ava. Wäşi bolan. Özbeklerde bak o ana ne o Mırza hakkında ne açıkalla tiyatro açık koydular. Mırza tiyatro dep. Bize de demeyin şimdi tiyatro açmalımız. Türkmenlerde. Nerede kaladı? Bulana adı kalmalı mı? Şunu diklemeli. Men üçüncem boyunca indi bilinmez yani. Nasıl bol teklip? O teklip Leyla golduyuz. Doğru. Özbeklerde şimdi var. O adi yerde kalmalı değil. Tiyatro açmalı. Önüne de heykelini yaptırmalı. Ettirmeli. Anna Sultan Kekilvan'a mine şığırlar vardı. Onu dikeltmeli. Şu yitkiden indi yitircek olup aladeden nemeden gayret edenler de olur. Olur biz çıkarmalı orta. Hatı doğru diýýär kardeşler. Hakykatdan bir o adyny tutmaly mertebetini o beýletmeli. Bizim hazinamız olur. Mekteplerde adın takmalı. Tiyatroda adım koymalı. Yadigarlıktını doğulun toprağı tutmanı aladı da nesip bolsa kızlar battı da o dikkat duyun şu halkın tüygülü oğullarının biri Nur Muhammed. Şu nekşel hal menden güçlü yatlayalar onu yaşadı. Yaş nekil bilene. Doğru ayttın sağ Leyla kardeşim. Ökmen sonra meclise koyulan bu meseleler karar kabul edilen. Kıvıs ben halk kollarım. Atlarım yütkediler şu kun niyazın adım götürüyen ya kurban olayım ya onun doğmasının ya şulara hizmet ederler. Hemmece seyirip süpürülüp bine tarihin zibiline taşlanır. Emma şu unutulacak bolun ya unutulmağa buyurulan şahslar tədədən ayarlarlar, dikelerim, atlarım, özlerim. Yerde kalmasın şunu adı. Niyazıp adında ne uzat bolsa şunu yok etmeli.
şunun neleri nesinde tukumutacağı ecesini adı kimedi? Kurban Sultan mı ece mi? Ne o ece? Bir zat ecesi. Ona mı adınam yok etmeli? Aynen. Tamam ha Murat aga. Dine vahşi olmadık. Dine vahşi satirik değil. Hem bir patriot, hem vatansever, hem siyasetçi. Ona näme diýsen gerçekdir hemmesini bejeripdir şo satiraňysy bilen. Bir de diýipdir görüli, diýipdir bolyn biz körekenekdiňe gülüp geçipdir. Körekenik, kerekenik. Şeyle. Inne agla oturar ýaly şu şoň aýtýan sözlerini yerine oturýar bolyn. Diňe satira bilen näle ol hemme taraplaryň özüni belledip Ol ägir şo bir satiraňysy filosof bilen bolan beripdir bir de şu mesajlary. Hakyky filosof diýseňem gelişmendir onu. bu filosof ne? Peki. Vatandaşlar, Bravo, vatandaşlar. yurttaşlar. Sağ ol. Başka näme aýtsak goýjaklardyňyz bar. Sag bolun. Ine Nur Muhammed Peresse vardı bizim de Türkmen beýik ogly bardy. Her birini bilenizden ýadyňyza düşenden Ne aýdyp tip berdiler. bolsa ha sözüňizi berdim Murat aga. Yo aýtmadım. Nesip bolsa ýurda baramyz soň täze Türkmenistan Cumhuriýetimizde guramyzdan soň şu initi Oraz, Ogly, Mejlis diýip agzak geçdiýäňi owada şu bilýär. Şolaram çağırıp şu ýoluny dowam etdirmegine nime bermeli, mümkinçilik öwretmeli. Yo olar öňde soňda Nur Muhammed neresen aýmasyny ýa-ni edebi baýlygyny eýe çykmaly olar. Ýygyny dowam etdirmeli. Ana Orsiýetde Vladimir Vysotsky diýip beme bardy, şahsyýet Bart. Ha, Hem başa. aýdym. O. Indi onu 40 ýaşynda ölüp gitdi de, ýöne şoň ähli ýazan, goşan, düzen aýdymlaryny, görüňlerini iksany ogly eýelik edip, şoňa miras düşer. Şolar alyp gidip otyr, şuna şeýle plastinkalaryndan çykarýar, halkara konkurslaryna da kirýär, ýene de bar talantlar çykaryp otyrlar. Ene Nur Muhammediň ogly bar, o miras düşer. Kakasynyň edebi mirasyna eýelik etmeli, ol şugun kunany goýupdyrlar. Tölegli diýip Nur Muhammed eden çykyşlar. Kim ona beýdip eýelik edýär? Aýsy kim ol? Ha, şoň ogly däldigini men bilýär. Sebäp o zatlary Nur Muhammed pul almak üçin eden atdy. O da ýazan adamdy. Şu ana şu mesele şonu biljek bolup kimle girýär, kimle çykýar. Türkmen özüni ýazmaly, görkezmeli. Ana şu taýda Yema YouTube'a giremedi aydamda da kim bilmedi. O taýda ne şu mal men ýerde bolmaly bir kıstan 18-17-nji ýylda goýulan ýazgylar bar. Şota hökmen sen özüň aýan et kim fenniýedi. Be. O özüm tölegli. Ene bulan ene şular ýaly halkyň ogluny ölenden soňra mene şu mertebesini ýere düşürmek üçin halky şoňa golaylatmak üçin şular ýaly tälim ulanýar. Ene onsoň şol Türkmen meselesi orta hyzmat eden aktif kim aýdyp bilçi. Şoň üçin miras düşürler bardyr. Hökmen eýe çykarlar o mirasyny. O gitsin onsoň bütün Türkmenistan olawadan bulawa aýlan ene öz döwrüne hakamız ýa atamız şey diýdi. Ene şular ýaly halka eden hyzmaty bar. Ne ogly kızlar barda gelse bütün halk köşe çykyp el çarpyp öňüne güldük garşylar Nur Muhammediň ogly. Men bilýän halkymyzyň ne derejede Nur Muhammedi syýlady onu. Bu göreldim. Şeyle bir ne yapsam acala döndüler men şuna çeli düşünülemek doğrudan aýsam kardeşim. Mun bir şeyle or pazaraly azy ykbaly var. O şu bizim her birimizin gelecek üçin jany pida edýär çok. Bilýär siz de öwretdiňiz ýa-ni şol ol şarym şol. Bilen sen şu zatlara aýtdy. Bu bolmasa erti ýa dünýeden gaýçagy belli özü bilen sen şol konsertde çykyş edip oturan ýerine aýdan nemesi var iň soňky. Şol edil ölümniň öňü sygyrasyn aýdan.
Hatay'da da yine bir yerine çıkışı bağdır. Meni Nurişka'dan bir Türkmen aladır, bir kızlar batırlar da bitno. Tulu sarpatı vardı, menem doğduk depen. Şu Türkmenin yine bir doğun, beş olayet bir doğun, 20. yılda ona süren şıgarının aşağının Floryalı yigitler var, gerçek. Baran velayetini, baran ovasını özünü söydürüp fiilanırıp bilen. Şu güne mana mar toprağının adamları kızlar battı, bir topar zavod fabrik kurup yankı perrabotku gögönümden konservazat yaşa bizim kızlar vatın halkına iş yer çörek beri batıydı. Doğulluğun alamatları başa ne? Hmm. Onun için biz attır odurlan gelen gatnaşıklığımız var bizde. İrde urdan var. Yani şu ne alsın kadından köp yığınanmak bolana atıp toy yerine yas yerine KGB agentlerini ya vekillerini uğradan. Onun için Türkmenin ağzını alartmak için bir özünü yaşatmak için edilen oyun şu siyasi. Yani neticesinde görüp otur şu var adamlar öz kölögetinden çeskinip. Ya 32 yıllık adamdan beynisini yoktu. İşine Hmm. Yöne, Nur Muhammed yani büyük adamla misalını, onun durmuşunu bizden görürler, halkımıza görürler, misal etken. Şu yaşları, şolar yani yigitlen, şolar yani ağırtlen, mesela terdinde bir terbiye vermeli. Düşünürse vermeli böyle. Şonu medu atıyorsun. Sağ olun. Hana bakar kardeşimiz elini kaldırıyor. Alıp parça oğlu çağırıyor menden. Ay ver. Me, öyle çayımına mektep döwürlerimi ýatladyna şeýti kaldyrdy. Neme, diňe Aşgabatdan gurmaly däl onu bara. Her vilayetden on teatryny açmaly. Sebäbi onun söýülmedik yeri ýok. Daha şowza Nurişka gelýär diýende her kim şoňa gitmäne 7 ýaşardan 70 ýaşara höwes edýärdiler. Daha şow ýok, Balkan her yerden gurmaly teatryny ady gitmesen heykelini gurmaly. Onu yerli Anı Sultan. hakimiyetler çözer onu. Yerli hakimler çözer. Biz hakimiyetler. Biz onları teklif eder. Şular yani ağırtlama. Şu mal aydılıp durulan zatlar tarihi girecek zatlar. Yani yurda baramızın oğurluklar yerli hükümeti hakimiyet dolanıracaklar. Ondan sonra bir giden mektepler var, köçeler var. Filosoflar var. Kimin adını atmalı? Yani biz şu mal aydıp oturuyor. Kimler münasip şu zatları? Her kişi özüne gereğini alır. Doğru ettiniz. Bakın kardeşim, onu daha şovda da koymalı. Ne yapsın? Yok. Sen o halka da bar hizmet eder. Yani ben doğduk depemde gelip eden çıkışlarını halkın şu ne ayıl koyuyorsun. Bilemsen ben özüm kıynaydı o tilsat. Ben daha şovda ne ayıl çıkış edenini ben bilemem. Yani o özü aylar da nira barsam doğu ne ayıl karşılayalım beni diye. Özü aydan sözü var. Böyle olmu ne deştim? Şu nemede menin bir gepleşigimiz gutarmak hak bir aýdyp geçeýin şu soňky 2000-nji ýyllarda soňky döwürlerde şu 2000-nji ýyl mykadiýan täze ýyl bayramçylygy belenende onu Aşgabada merkez telewiziýa çagyryp başladylar. Şo ýerde bir kisan çykyş eden ýeri bar. Ondan soň gaýdyp çykmady ol. Sebäbi neme? Yalan sözlemeli bolýar diýdi. Ekrana çıkıp son yalan sözlemeli bolýar, aýtjakladyňam aýdyp bolanok diye, bu bolsa men pul satylmaýan bir şey diye. Men pul üçin edemok diýip bir separ şol Mar vilayetinde bir teatrda çykyş edenni Haýsy raýony ýadmyşynok bir teatrda çykyş edeni bizem gidipdik. Menem ulluň, menem wagt ýaş wagtym. Ulluňa meýdan çykyp gitdim menem ondan şonu konsert oturdu bolyn. Aýratyn bir çay içýän, nahar ýen komnaty bar eken, eşik çalşýan. Ondan şoňa girdik. Bizem bir 5-6 adamma. Ondan şonu çay, çörek getirdiler, dadetdiler. Enem ardan şäherden gelipsiňiz diýip, ondan şonu şey diýdi. Men hiç çaçan pul üçin çykyş edemok diýdi. Hiç çaçan pul üçin çykyş edemok, birim pul üçin ýalan sözlemeýän diýdi. Şekerler. Ne? Şonu aýt. Hakykatyn olmaly. Awa. Hakykat. Halkyň nämesini aljak diýdi. Yani şol ekrana Aşgabada çağırılıp başlanady. Buna pul verip yalan sözlemäni haýyş edendirler de. Ya
Neme trebut edenlerler mecbur ýagdaýda ýok gaýdyp görünmedi. On pul üçin edemok diýip şonda şey diýdi. Ödaşım Watanym üçin edýän idi. Halkym üçin edýän idi. Ne, şon ýaly. şibi bir öňe çyksa ödädiňe ahally bolsaňa bolýardy da başgalary bolsa ökmen ölýärdi. Awariýa bolýar, keseller öldü. Hemmesem ýeni bilen öldürýärler. Niyazın bir nemesi var ha, şeyle yığınakta mı bir zatda neme deydi, bir marlı ilçi aşkıvatdan yer vermeli olup mu, cay vermeli olup mu? Şon ne etdiniz deyip soranda Kıpçak'tan yer verdik diyenle kimmişin o marlı Kıpçak'tan yer alır yağlı deyip Niyazın öz şeylik yaptı. Başı ol öz millet ayırıyor. O Ya, şeydik Yok, şunu ya dedi. Niyaz, yeme kardeşim Niyaz olduğunu beýleki welaýatyň adamlaryny gyryp ahallyn silap goýana kana 2002-nji ýylda Sanjar wakasy bilen yüzlerçe ine adamyň ine ýoguna ýandy. Akıllı. Halka, döwlete, millete gelecek 10 ýyllyklaryň dowamyna hyzmat edebiljek, ýurda aňyrlygyny alyp gidip biljek, bilimi ýetir adamlar ýok etdi. Şolaryň köpüsi akally. Indi akallı diyen özüne yakın adamları yani atış sapar. Ana bu Şunu- tentegende ýokyrdy, hakyky türkmen bäherden bilen arasynda ýaşaýardy. Hem bargysının genetik ekspertizden geçtiğini öldü. Ol anırdı ne İran'ın torvat alıp gelin onun olmasa benim dünyada bilenim yani. Aynen. Böyle ya da. Bu gururumlu dine Nur Muhammed barada o beydekilere de bu motormaylı yani. Şolar öne kas edip bine şunu resem ömrünü kestiler. Dine bedel yani şu unkun ne bizim gepleşilmeden kahramanı sebepkarından Nur Muhammed. Neresini şular ýaly pajgaly ýagdaýda hökümet şunu ýörüte ýok etdi. Men ýene bir ýerde gaýdýan şunu. Ony ýurda baramazda dogan arnaşlar radylyk berse mane küskumat etmeli. Ondan şol jenayetkarlar öz jazasyny çekmeli o. Halkymyň kim bolsa da tapagy ýok. Şonaýda Bolýar, naşlaran. kardeşler ören minnettar hemmäňize şuun kuun gelip bine bir ema Nur Muhammed neresanym tersegine galdyrdyňyz bolu şaňlaýandyr. Beňe madym tutýan halkym bar eken oldy. Ýok sen ente halkyň aňyndan ýadyndan kuşundan ölmersiňem, meşmersiňem nesiller boýy gider ýani. Şuun kuun bilen sanymyz az halkdan özüňe ýurda baramazda hatyraň mertebäni degişli derejede hem tutulur hem ballarlar şol hem mämiz bilýär. Şeýle bolsun. Geleniniz için sağ olun, aydın sözleriniz için hemmäňize minnettar, oğlunuz çarynysy de sağ olun, şu gepleşip burnanız için. Sağ olun hemmäňize de. Yeten yeri yaktı olsun. Sağ ol. Cennet. Ýeri ýagty bolsun. Sağ olun arkadaşlar.